Amerika, Türkmenistan'ın rahatlarını girdelen viza çäklendirmelerini gowsadyp, migrasiya bilen bagly bolmadyk vizalara talynan gadagynlygy yatyrdy. Sol bir wagtda Birleşen Ştatlarda hemisilik ýasama üçin niýetlenen immigrasiya vizalary sol tanda Green Card boýunça çäklendirmeler taklanyp galýar. Bu warada 16-njy dekabrda Ak Tamyň ýaýradan täze proklamasiýasynda bellenilýär. İyun ayında Amerikanyň prezidenti Donald Trump'ın ilki çıkaran proklamasiýasy 12 ýurdun rahatlary üçin Amerika girmegi dolu qadagan edýärdi we ýene 7 ýurdun sol tanda Türkmenistanyň ýaşaýjylaryna çäklendirmeler girdimegi gözüňünde tutýardy. Bu karar ýurdy dasary ýurtly terrorçylardan goramak maksady we howpsuzlyk wehimleri bilen düşündirilipdi. İlki karara laýyklykda Türkmenistan hem öz içine alýan 7 ýurdun rahatlaryna Birleşen Ştatlara hemisilik, turist ýa-da student vizasy bilen gelmegine qadaganyk girdildi. Amerikan häkimetleriniň düşündürüsine görä, bu çäreler käbir ýurtlaryň rahatlarynyň Birleşen Ştatlaryň viza düzünlerini köpçülikleýin bozmagy bilen baglylykda kabul edildi. Munyň ýa-ni Türkmenistanyň Daşary işler ministrligi seýrek reaksiýa bilen çykyş edip, bu karara aşa düşünsmedilik we alada beýan etdi. Soňky döwürde Türkmenistan sahtety tasdiklamak we maglumat alysmak ulgamlaryny kämilleşdirdi. Şeýle-de migrasiýa we howpsuzlyk meseleleri boýunça Amerika bilen netijeli hyzmatdaşlygy ýoly goýdy diýip Ak Tamyň 16-njy dekabrda ýaýradan dokumentinde bellenilýär. Munyň netijesinde Türkmenistanyň rahatlaryna Amerika şu asaky viza görnüşleri bilen girmek gaýtadan ruhsat berildi. B1 iş tusuklaryna, gepleşiklere, maslahatlara we beýleki işewur çärelerine gyýtgy möhletli gatnaşma üçin işewurlyk vizasy. B2 seýahat etmek, garyndaşlara baryp görmek, bejerge almak ýaly maksatlar üçin seýahatçylyk vizasy. B1, B2 işewurlyk we seýahatçylyk maksatlaryny bilelikde amala aşyrmaga mümkinçilik berýän utguçyk viza. F. Universitetlerde, kolleджlerde we dil okuw merkezlerinde bilim almak üçin talip vizasy. M. Tekniki we hüner ugrulary boýunça okuwlar üçin hüner okuw vizasy we J. Tejribe, okuw, ilmi barlyk we medeni dinç alys maksatnamalary üçin alys çalys vizasy. Sol bir wagtda dokumentda Amerikada hemisilik ýasama üçin niýetlenen immigrasiýa vizalary sol tanda hemisilik ýaşaýyş ruhsatnamasyny almaga mümkinçilik berýän we bizi görnüşinde çekilýän Green Card boýunça çäklendirmeleriň taklanyp galýandygy nyktalýar. Bu soňky ýyllarda agyr ykdysady krizisi başdan geçirýän we esasy azadyklary barha boğýan Türkmenistanyň rahatlarynyň arasynda Amerika gitmäge islegleriň epesli artan, şeýle-de Green Card almak üçin ýüz tutýanlaryň göz görteli köpülen döwrüne gabat geldi. Bu uğurda bar bolan statistiki sanlara görä 2016-njy we 2023-nji ýyllaryň aralygynda Green Card almak mümkinçiligine eýe bolan Türkmenistanlylaryň sany 14 esse töweregi ýokarlanypdyr. Azatlyň Türkmenistandaky çeşmeleri Türkmenistanlylaryň bu mesele üns bilen sin edýändigini, hususan da Amerikada emlägi bolan türkmen rahatlarynyň Ak Tamyň viza çäklendirmelerini ýakyndan sinýandygyny habar beripdi. Birleşen Ştatlarda gozulmayan emlägi bolan türkmen rahatlarynyň ýa-da ýokary wezipeli adamlaryň sany barada anyk açyk maglumat ýok. Mundan başga noýabryň aýagynda Washingtonda Awganistandan gelen biriniň Milli Gwardiýanyň goşunlaryny eden ýaragly hüjümünden soň Trump'ın administrasiýasy alada döredýän her ýurtdan gelen her bir daşary ýurtda üçin her bir Green Card'yň dolu möçberde berk gaýtadan gözden geçiriljekdigini eglan etdi. Sol pursat alada döredýän ýurtlaryň Trump'ın iýun aýynda 19 ýurdy sol sanda Türkmenistany hem anyk alada döredýän diýip klassifikasiýa eden döwletlerdigi aýdyňlaşdyrylypdy. Resmi Aşgabat sol sanda Türkmenistanyň Daşary işler ministrligi soňky özgerişler boýunça häzirlikçe beýanat bilen çykyş etmediler. Bellemeli ýeri hökümetçi Türkmen online nesirleri çäklendirmeleriň iýun aýynda girdilmegi barada aglaba dyman bolsalar, häzir qadaganyklaryň bölükleýin gowşudylmagyny giňden habar berýärler.
Metbuat azatlygyny berk çäklendirmekde tanqidlenýän Türkmenistanyň döwlet eýçiligindäki media teristleri bolsa, bu meseleni doly ünsden düşürýärler. Bellesek Aktamyň 16-njy dekabrda ýaýradan proklamasiýasynda iýunda kabul edilen ilki dokumentde görkezülen ýokary tewekkelçilikli 12 ýurda, ýagny Awganystany, Burma, Çada, Kongo Respublikasyny, Ekwatorial Gvineya, Eritreya, Gaýita, İrany, Liviya, Somaliya, Sudany we Yemeni girdilen doly çäklendirmeler saklanyp galýar. Bu tanawy başga-da 5 ýurt, ýagny Burkina Faso, Mali, Nigeriya, Günorta Sudan we Siriýa goşuldy. Şeýle de çäklendirmeler Palestina awtonomiýasynyň häkimetleri tarapyndan berilen syýasatçylyk dokumentlerine degisli edildi. Mundan başga Türkmenistanyň hem ozal bolan çäkli gadagynlyk girdilen 7 ýurduň arasyndan 2 döwlet, ýagny Laos we Sierra Leone hem doly gadagynlyk ornaşdyrylan tanawy goşuldy. Şeýle de täze 15 ýurt Aglawa Afrika döwletleri çäkli gadagynlyk tanawyna girdildi. Bu çäherler 2026-njy ýylyň 1-nji ýanwaryndan güýje girer. Proklamasiýa Amerikada hemişlik ýaşamaga kanuny ruhsady bolanlary, elinde vizasy bolanlary, türgenler we diplomatlara niýetlenen kesgitli viza görnüşlerini we ýurda gelmegi Amerikanyň bähwitlerine hyzmat edýän şahslary göz öňünde tutmaýar. Aktamyň proklamasiýasynda çäklendirmeleriň we gadagynlyklaryň Amerikanyň degisli tewekkelçilik derejesini teljerip bilmegi üçin ýeterlik maglumat bolmadyk daşary ýurt raýatlarynyň ýurda girmeginiň öňüni almagy, daşary ýurt hökümetleri bilen hyzmatdaşlygy ýoly goýmagy, immigrasiýa kanunlarynyň ýerine ýetirilmegini üpsün etmegi hem-de daşary siýasat, milli howpsuzlyk we terrorçylyga garşy göres boýunça beýleki möhüm maksatlara ýetmegi göz öňünde tutýandygy nykdalýar. Türkmenistanyň raýaty Nurmurat Halmuradow özüniň ýaşaýyş jaý meselesi, şeýle-de ýurtdaky giň ýaýran korrupsiýa we iýdarlamalar barada açyçan çykyş etmeginiň ýygyany aradan çykdy. Bu barada habar berýän Türkmenistanly bloger Halmuradowyň türkmen häkimetleri tarapyndan gynamalara sezewar edilendigini aýdyp, onuň ölümine ýurduň howpsuzlyk güýçleriniň jogapkärdigini belleýär. Türkmenistandaky awtoritar dolandyrşy tanqidleýän bloger Talip Abbasow özüniň YouTube sahypasynda paýlaşan videosunda 5 çağanyň kakasy we 1-nji topor maýyply bolan Halmuradowyň özüne ýüz tutandygyny aýdýar. Efirde ilk wada lakam esasynda çykyş eden Halmuradow soňra şahsiýetini açyçan mälim edip, özüniň 1-nji topor maýypdygyna garamazdan döwlet tarapyndan özüne ýaşaýyş jaýyň berilmeýändigini we tutuş maşgalasynyň 1400 manat möçöründe maýyplyk puluna ýaşaýandygyny, onuň aglabasynyň jaý kireyine gidýändigini gurrun berýär. Jaý urunna wakil bäri görüşip gelýär. Bardym häkimlige, geldim uğratdym. Prezidentin poştasyna hat attym näçe gedek. Gorja bardym. Gorja bar ýana bolýan başlygyna ýerde tap bolany, görüp bolany, kim o näýli. Ona şeýle bardyk bir geden başlygyny görüp bilmedigem duşy bilmedik. Dip 1-nji topor maýyp häkimlikde özüne diňe kwartira bermek däl, eýsem özüni jaý nowatyna hem ýazmak islemeýändiklerini aýdýar. Halmuradow bulardan başga da işe girmekdäki we çağalar bagyna yerleşdirmekdäki korrupsiýa ýagdaýlary barada hem gurrun berýär. Şondan soňra Halmuradowyň öýüne 3 ulagda 11 sany howpsuzlyk işäri gelip, onu we onuň aýalyny alyp gidýärler we olary bir ýyja gündi saklap gynaýarlar we gorkuzýar. Menden alan dil hatlaryny kol çekdiren hatlar barsam ýene bir şular ýazat görülseň talibim çyksa şu çykyp gurulaýdy biz barada şu taýdak bolan zatlar barada aýdaýsaň gönü ýoluňa ýetirýär çağanagam tektoma taşyrýasyp çağalaman jak bolýarlar talib hyýal barýan bir gaýrat et Allah üçün gurulaman men barada men gorkama goýdumdan çağalamdan gorkan çağalamga dirarek gorkan. Ular edýär, ular aýby edişini var, edýär atlan var.
Deyip Halmuradov Abbasov tarapyndan paylaşylan ses ýazgyda belliýär. Şondan soňra bloger Halmuradow'un meselesine ünsü çekmegi besedýär. Muňa garamazdan bir näçe wagt geçen soň has takygy dekabryň başynda onuň aýaly Abbasov bilen habarlaşyp adamsynyň aradan çykandygyny aýdýar. Bloger gynamalardan öň hem böwreklerinde agyr problemalar bolan Halmuradow'un ölümüne türkmen howpsuzlyk güýçleriniň günäkärdigine ynanýar. Abbasowyň maglumatynda Halmuradow'un ýaşy şeýlede anyk haçan we nirede aradan çykandygy barada jikmejik maglumat berilmeýär. Azatlygyň ýokurda beýan edilen ýagdaýlar barada degişli türkmen häkimetleri şol sanda ýurdun içeri işler ministrligi bilen telefon arkaly habarlaşmak synançyklary oňy netije bermedi. Dünýäniň iň bir ýapyk we repressiw ýurtlarynyň biri hasaplanylýan Türkmenistanyň häkimetleri ýyllar boýu ýurt raýatlarynyň öz ýüzbeýiz bolýan problemalary, kynçylyklary barada açaçan gurrun gozamagynyň öňüne alyp gelýär. Bu barada köpçülükde sosial ulgamlarda çykyş eden ýa-da halkdan kömek soran raýatlar häkimetleriň basyşlaryna, ýydarlamalaryna sebäp edilýär. Geçen ýylyň maý aýynda Türkiýede ýitirim bolan ogluny gözlemek üçin türkmen halkyndan kömek sorap, sosial ulgamda video paýlaşan marly raýata türk wizasy berilmedi. Bu barada maglumat beren türkmen aktivisti we maşgalanyň ýakyn garyndaşy wizanyň berilmezligine türkmen häkimetleriniň täsir edendigine ynanýandyklaryny aýdyp, maşgalanyň basyş astynda galýandygyny bellediler. Adam hukuklaryny gorap çykyş edýän Human Rights Watch guramasy 9 dekabrda ýaýradan beýanatynda hukuk bozulmalaryny paş eden we türkmen hökümetiniň siýasatyny parahatçylykly tankyd eden türkmen aktivistleriniň ýapyk we adalatsyz suud proseslerinden soň tutsowlukda galýandygyny aýtdy. Olaryň arasynda Murat Düşemow, Mansur Mingelow, Mälikberde Allamuradov we aklawçy Peýgamberde Allaberdiýew dagy bar. Türkmen häkimetleri we metbuat serişdeleri bu ýagdaýlar barada açaçan gurrun gozaman gelýärler. Täjikistanyň Daşary işler ministrligi Russiýanyň Moskwa oblastyndaky mektepleriň birinde täjik ýetginjigi Kabiljon Aliýewiň öldürilmegini berk ýazgyrdy we Russiýanyň häkimetlerinden wakany düýpli deriňemegi talap etdi. 10 ýaşly täjik ýetginjigi Kabiljon Aliýew Moskwa oblastynyň Odinsovo şäherindäki Uspenskaya mektebinde kämilik ýaşyna ýetmedik oglun tarapyndan bıçaklanyp öldürildi. 16 dekabrda bolan waka düşürilen video sosial mediada giňden paýlaşyldy we ulanjylaryň arasynda gahar gazap döretdi. 17 dekabrda ýaýradylan beýanatda Täjikistanyň Daşary siýasat edarasy 10 ýaşly Kabiljonyň öldürilmegini ksenofobiýa diýip atlandyrdy we Duşenbedäki Russiýanyň ilçisiniň çağırılıp waka bilen baglanyşykly nota gowşurulandygyny habar berdi. Beýanata görä notada bu paçygaly wakanyň derew, obyektiv we bir tarap deriňelmegini we ähli degişli adamlaryň kanuny laýyklykda jogapkärçiligi çekilmegini talap edilýändigi aýdylýar. Täjikistanyň Daşary işler ministrligi şeýle hem Russiýadaky Täjikistanyň ilçihanasyna helak bolan ýetginjiň garyndaşlary bilen ýygyderli aragatnaşyk taklamagy we meseleni gözegçilik astyna almagy tawsyrandygyny ýazdy. Şol bir wagtyň özünde Täjikistanyň içeri işler ministri Ramazan Rahimzodanyň bu waka barada Rus kärdeşi Vladimir Kolokoltsev bilen telefon arkaly gurulşandygyny habar berdi. Maglumata görä Rahimzoda Kolokoltsevdan wakanyň sebäplerini we faktorlaryny düýpli öwrenmegi we degişli çäreleri görmegi talap etdi. Bu paçygaly ýagdaý täjik ýetginjikleriniň Russiýada rehimsizlik bilen öldürilmegi bilen bagly ilkinji waka däl. Hüjüm sol mektebiň 15 ýaşly okuwçysy Timofey K. tarapyndan amala aşyrylandygy habar berilýär. İnternetde hüjümçiniň öz hereketlerini video düşürendigi barada habarlar peýda boldy. Videoda kämilik ýaşyna ýetmedik mektep okuwçysynyň mugallim bilen bir topar çağı bilen duşup, olardan rahatlygyny soraýandygy görkezilýär. Hüjümden öň şüphelenýän Timofey K. beýlik çağlara öz manifestini hüjümçiniň ýewreýlere, musulmanlara we liberallara garşy çykyş edýän "Meniň gaharym" atly neonatsistik beýanaty iberendigini Rus mediasy habar berýär. Hüjümçi eýýam tutsak edildi. Saýatlar ähli zadyň
gaty çalt bolandygyny habar berdiler.